Onluk knopkasyndan çykarýan. Ana ana bizde de bar eken perçatka. Bas indi bratok bas. Bas. Rafael teşekkür ederim. Oý uky uky. Uky teşekkür ederim. Näme kama? Oňa seret. Goçok sag bol bratok ömrüň bolsun. Woý woý woý. Kama indi. Perçatka basyp ataýyň da Goçok ömürjiň bolaýsyn dost. Sag ýalkasyn. Goýber. Men näme Oňa seret. Harasat ajalyňa geldiň sen naý. Maňa liçeniýe berjek diýip özüň alýaň liçeniýäni häzir. Emin sag bol Eminjan. Daýza seň üçin teşekkür ederim daýzaň saňa kurban bolsun ýa. Sag bol Eminjan. Perçatkany sen goýduňmy? Rafael jansyň Rafael teşekkür ederim. Oglan erkek eşekdir nim. Hä sen. Edilýän zat bar bolsa edýändir. Başga hasabyň bar. Okla doganjygym. Başga hasabyň bar. Rejepow. Okla perçatkany. Perçatkaň işe ýaramaz indi seň bärde näçe sanak näçe sanak oturanlar bar bilýäňmi? Perçatkany okla. Balşoý salam ber daro. Daway. Wiý gatam gaç çişäýdim men. Gaç çişäýdim öýdýän gaç çişäýdim öýdýän. Perçatka basyp at perçatka basyp at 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 at. Sypdyr. Bratok tutanok aro goçow. Tutanok doganym. Perçatka işletmäni öwrendi ilki ondan soň at. Bas bratok olagam perçatkasy bar bir iki gezek ýybaşla ýene. Birje bir iki gezek ýybaşla perçatka boş gitmesin. Ýa bizde perçatka ýok gerek. Arkaýyn edil men ýaljak oturyberin oýun seretde. Ömürjiň bolsun brat. Goçowa podpisatsa ediň oglanlar gyzlar podpisatsa podpisatsa. Uý bla balşoý sag bol dos. Daway. U меня в лагере один закон. И этот закон представляю я. Все понял, сука. Я не сука. Это не начальник. А кто? Скажи все. Вор! Вор. Ýa garlabat baýa şükür Alla döneýin. Edil häki ýaly-da. Gowy. Boş çişmesene bok garyn ýupanyny boş çişýäňe. Birazjyk figura gel bir gyz gelinleriň halaýan figurasy bolsun eje sekiz aýlyk bogaz heleýiň garny ýaly emjegiň meňkiden ullakan käşgä bir fit figuraň bolsa erkek ýaly bir heleý sypat figuraň bar ol neden bolýaňaý otursana oturan ýeriňde seňki ýaly figuram bolsa diňe kellämi görkezip oturardym ýaýynda. Emjegiň bolsun. Okadym onda. Okadym onda. Nämäni okadyň? Oý, okladym diýe. Perçatkamyz bar eken janlar. Perçatkamyz bar eken janlar. Işledeliň, işledeliň. Hiç kim gül atmasyn akyllarym. Hiç kim gül atmasyn janlar. Gül atma görüň. Ehe, Rafael, Rafael, jansyň Rafael. Işledeliň, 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 işledeliň janlar. Oý, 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 geçdik. Geçdik, geçdik, geçdik. Waý, perçatka, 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 perçatka basyp beriň. Soňunda atarlar, soňunda atarlar, soňunda atarlar. Waý, waý. Waý, waý atdy. Bile, bilýärdim soňunda atjaklaryny. Goço. Bratok. Ýuptu. Ömürjik waý etdi diýe. Ömürjigiň bolsun dostjan. Beren jezany. Goço, ömrüň bolsun, ömürjigiň bolsun. Taňry ýalkasyn. Podpisatsa, podpisatsa, podpisatsa. Bolsana. Näme bereýin? Jezaňy ber. Jezamy garaşan näme? Näme jeza ber? Pikirleneýin ony. Jeza ýazyň da oglanlar. Waý be. Ha ber özüň ber. Bala bala. O Macintosh, gowmy radnoý? E bolsana. Birinji Diňlesene birinji jeza. Birinji jeza saňa. Bilal, ýaramok diýýäň daro men Oraz aýynda men näme günä goýjak bolýaňmy? Näme jeza bersem edýäň sen? A duz bar, burç bar, ýüzüň neme bar, ýüzüňe zaý etmek bar. A beriber şolardan, hökman nä egilik galdyrmalymy? Diliňe sägine, diliňe sägine. Şampun diýip başla. Iki. Iki. Aýdaýynmy ikini? Aý olar agyr bersin aýtany. Boldy onda agyr berýän bildiň bar. Nämä çenlidir? Hyz görevine çenlidir demi? Oý. Men çözýän jigim o zatlary sen çözeňok. Diňle şul У aýdymy. меня в лагере один закон. И этот закон представляю я. Все понял, сука. Я не сука, гражданин начальник. А кто? Скажи все. Вор? Вор. Eşitýäňmi wor. Dur dur ine näme bolduňyz? Görkez şampuny. Aç agzyňy. Leý. Şampun şampun näme bu? У меня в лагере один Men sen ýaly maşennik däl-ow. закон представляю я. Все понял, сука. Я не сука, гражданин начальник. А кто? Скажи все. Вор? Ömrümi ýydaý şul aýdym çöre ursun. Gaty ýadatdy-ow. Ýadadym-aý bul aýdymdan-aý. A kim diýýär? Azik sag bol. Kakguş 77 maňa çort diýip ýazýar. Seň adyňy soran ýok dos bärde. Çort bolsaň adyň çort bolsa bilemok men adyňy. Dawaý oglanlar. Aýdymyň adymy? Ýa ne suka diýýär. Maksat sag bol. On oçko gerek doganjyklarym bize. On oçko, on oçko. Döneýin oglanlar döneýin. Ömürjüňiz bolaýsyn sag boluň o sylagyňyza. Kim ah, kim nämäýew diýýäň? Kim nämäýew? Näme diýýär? Kim? Atajan Ahmedow. Kim aýol? Akylly bol-a! Bu bir ka ýetip ýatyr-a. Kim aýol? Iki gaty. Yhy, ýok, yhy gutardy. Goçow, sag bol, bratok, Goçow. Döneý, ratnoý, döneý. A şo ýazaýsyn-da bir zat diýip ýazsa men aýyrjak golyny tapamok şony Atajan diýýän. Bir agam moderator sende bada welin doganymyň göwnüne degýärler öýdýän ýogyna ýansana agam şoň ýogyna ýansana ýogatda. Ha Atajan senmi? Erbet zat diýmedim meni bagyşla doganjygym diýýär. Akyllyja bol-ow. Mhm. Dellekçim sag bol. Ana o ýazyp oturan-da ötünç soraýar şu wagt. Aý. Akyllyja bol-ow. Ýaňky oýnam özüňiz gördüňiz. Mähriban TikTok söýüjiler. Ýaňkyja oýnam. Heý, düşünýäňizmi manysyna, men diýdim-ä, gygyryp aýdýandyryn, kim kime diýip. Kim kime diýip bilýäňmi? Ýaňky oýny özüňiz gördüňiz. Aýtmasana Kümüşjan. Kümüş maňa sögýän bolsa ömür şoň pytdygy turmasyn. Maňa sögýän bolsa. Saňa näme söksün we? Boldy onda gaýdyp aldym. Näme saňa sögenler? Nä sen sen näme üçin aýallaň pytdygyna gargaýaň? Haýyrdyr? Nämesine gargaýyn dagy? Sen gargaýaň at müllügine. Ýa menä turmasyn goýmasyn diýemok kimiňki tursa şoňky tursun maňa näme? Eee alyp Nä bolmaz. gudalan, gudalan, gudalandyňmaý sen näme bu saçyň paçyň beýle ýüzüň? Guda geldim ýa. Ýo Oraza men Oraza men, men Orazada pasýan-da başym bagla. Sen geçen ýyl hä geçen ýyl sen meni tanaňokdyň-a. Geçen ýylam Orazada şindem Orazada saçymy açmaýan-a. Hmm. Aý dogry. Janlar laýk basalyň, laýk basalyň. E 100 adam laýk bassagam 300 bolýar laýkymyzyň özem. Basmadyklar basaýyň 5 gezejik. Bilä bu gezek alyp biljek ýokmy içimizde birje karoljyk inha men diýip bir şaňkilletse menem bir harasat şaňkilletsem. Ýekeje karol bar. Olam gynansagam. Bile şampol ýüregim bolýar. Bärde otyr. Ataýmasyn-ow, agam bratok. Startda durawur, startda. Startda dur, startda. Ataýmasyn, agam bratok. Az gorkym ýokdur. Hiç oldy bara hiç aýtsy ýok. Hany jezany ýazyň oglanlar. Bular bilen maslahatlaşjak oň ýöne neme edip otyrlar o. Maslahatlaşmaklar. Maslahatlaş. Hany ýaşulular maslahatlaşmakçymyşlar. Dawaý oglanlar. Maslahat gitdi arada Mergen gula jeza bermek barada diýýä. Agam Nastreniýaň ýok bolsa nastreniýaňy galdyrallaý agam sen. Bir ýazsanaý bir zat. Hany näme ýazdyň Wasýok? Içýän çaýymam şampunyň ysy gelýär-de. Ölenok agam. Ýazaýda agasy. Hallyş bärdemi sen? Tuweleme. Seret. Hiç hili kyn jeza däl. Edil meňki ýaly otur seret. Senem meň mençe basyň bar-ow. Edil meňki ýaly otur seret. Şeýle. Şeýle durýaň. Sypdyrýaň zalym aýdymy. Men ýo edip bilemok, men wapşe hereket edip bilemok. Dimdik oturýan, dimdik turýan men oturan ýerimde. Wapşe hereket ýok men görüňokmy häli bolup ýatyşymy. A diňe oturan ýeriňden bermeli-ä saňa. Oturan ýerimde ber maňa. Bol. Bolýa, bolýa. Dik durmany halaňok-da onda. Dik durmany halaýan ol dogtor maňa dik durma diýdi, egilme diýdi. A boldy, boldy, boldy. Ýogsa dik Moş edip oturan. Moş edip oturan ýeriňden harasat diýip bir bagşy bar bilýäň, şoň aýdymyny aýdyp beraýda zalym ine. Diňläýin-ä senden. Dawa. Bilýän ýerimden aýtmasam men hemmesini-ä bilemok ol aýdymy. Güldir owstaýdaky adamlar-laý. Nä sirke geldilermi olar? Hawa. Ýürekden aýtgyn ýöne bolýamy? Sen-ä zooparkdaky maýmyna meňzeýäň ol men meňzämmi oňa? Boldy bir zada meňzesem bolýada sen ýaly meňzemesem näme etjek. Hany başlady onda. Dawaý bagşym. Sesimem üýtgedäýin-dä, owadan inçe sese geçireýinmi? Bir salamam aýdýa, bir salam aýdýa, bir bir salam aýdýa, Aleýkim salam. Şu ses gowumy? Aý zalym. Gowumy sesim? Jan. Geç. Eý zalym, bile ýaşap öljekdik zalym. Bileje boljakdyk zalym. Eý zalym, heý zalym, bile ýaşap öljekdik zalym. Bileje öljekdik zalym. Eý zalym, senem ýan, senem öl. Iç. Iç. Gürle. Gürle Senem öl. Senem ýan. Gürle. Sen kim? Gürle. Gürle dary aýdyp bilemok. Gürle. Senem. Ya başyndan başlaýda. Senem geber. Eý zalym. Bileje boljakdyk zalym. Senem öl, senem ýan zalym, Senem geber, o zalym, Syçmana barýaňmy zalym? Eý zalym, bile ýaşap öljekdik. Şu aýdymyňa bir oturyp öwrenmelimikä diýýän gowy edip. Eý zalym, bileje gezjekdik zalym. Eý zalym, Sen mensiz nädip ýaşajak, zalym? Men sensiz ukusyz galan gijelerime nälet bolsun, zalym! Meň çeken dertlerimi senem çek, senem ýan! Senem öl!